Sunwatun aşığı. Salam mehriban tomoşaçylar, eri diýleşler. Gahrman arka dağımyň saýasyna siziň her bir günüňiziň bagtyarlygy, rowaşlygy beslenmegi, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, belent başynyň aman, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzuwlap, Sunwatun aşygy gepleşigimiziň täze sanyna tomoş etmäge çagyrýas. Sunwatun aşığı. Mehriban diýleşler. Eger biziň gepleşigimizi ýygyderli tomoş edýän bolsaňyz, onda bilýänsiňiz. Biz her gezek gepleşigimizi Sunwat saatlarymyzy, Sunwatun aşyklaryny çagyryp, olaryň döredijiligi barady. Olaryň döredijiliginäki täzelikler barady, söhbet edýäs. Mehriban diýleşler, ha görüşüňiz ýaly biz bugün gepleşigimizi zehinli ýaş aýdymçylarymyzy çagyrdyk. Sunwatun aşyklary Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talebi Inha Gowhar Hajymuradowa men ýanymda otyr. Şeýle de biziň ýene de bir zehinli aýdymçymyz Owulgerek Durdiýewa gyýdylar. Sizi studiýamyzda hoş gördük. Inha gyýlar görüşmedi ýaly gahrman arka dağımyz biziň medeniýetimize, sunwatymyza uly üns berip, bu ugurda taýsy tagallalar durmuşa ornaşdyryp berýär. Gahrman arka dağımyzyň şu ýaşlarymyza berýän uly ünsüniň netijesini biziň ýaşlarymyz özlerini okyplaryny, başarnyklaryny açyk görkezýärler-de. Anda sizem hormatly prezidentimiziň döretip berýän şeýle uly mümkinçiliklerinden, taýsy tagallalaryndan peýdalanyp, hälisini biziň ýurdumyzda geçirilýän çäreleri, dawaralara gatnaşyp, beýasleşiklere gatnaşyp bir özüňiziň ukybyňyzy, zehiniňizi açyk görkezýäňizde, şular dogrusyna söhbet etsek Gowhar. Gahrman arka dağımyň saýasyna biziň her bir günimiz toy bayramlara, şatlyk şowkuna wetlenýär. Şol toylara da biz ýaş aýdymçylar hökmünde özümiziň täze aýdymlarymyz bilen, täze eserlerimiz bilen marýat. Gahrman arka dağımyň saýasyna biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, gurmaga, watanymyzyň awraýyny belende götermäge, ýurdumyzy wasp etmäge, ajaýyp sahnalarymyza çykyş etmäge mümkinçiliklerimiz barda. Biz arka dağımyz biz ýaşlara diňe bir şu bayramçylyk çärelerde çykyş etmek mümkinçiligini döretmän eýsem ýaşlaryň arasynda geçirilýän bätleşiklere de gatnaşmaga uly mümkinçilik döredýär. Şeýle bätleşiklerin birine, ýagny Türkmeniň altyn asr bätleşigini çäklerine geçirilýän ýaňlan ýarym tele bätleşigini 2017-nji ýylda maňa da ýeňji bolmak bagtymy ýetdi. Sunwatymyzyň hak hosary Ediz arka dağımda biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döredip berýäni üçin çäksiz sag bolsun diýýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri el müdama rowaj alsyn. Güzeli güldür kumar, hana
ayan gowhar bellek geçdi-de hormatly prezidentimizin tagallaty bilen şu yurdumyzda her bir geçirilýän bäýatleşikleriň ähmiýeti şu zehilleri ýüze çykarmakda da ol gerek. Hasenem Türkmen Altynatır bäýatleşiginiň ýeňijisi bolan şu bäýatleşiklerde ýeňiji bolmaklygyň bir ähmiýetiniň sizin özüňizde nähilek bir joşun hujuda öwredýänine aýtaýsyň. Edid arkadagymyz yurdumyzda ähli ulgam bilen bir hatarda medeni sunugat ulgamyna bir has gemmir uly üns berýär. Sunugat ustatlary bolsun, sunugada täze ýaňy başlan höwesçiler bolsun, eýem arkadag prezidentimiz şolaň işine uly hormat goýýar, uly üns berýär. Elbetde ähli halkyň bir alýan gowluklaryna seniň bir paýyň bolmagy, arkadag prezidentimizin şahser paýyna münasip bolmak ol eýem bir her bir aýdymçyň, her bir sunugat ustadynyň öňüne goýan uly maksady. Ene altyn 2009-njy ýylda Edid arkadagymyzyň saýasynda geçirilen Türkmeniň altyn asratly bäýatleşikde ýeňiji bolmak maňa da nesip etdi. Elbetde ýeňiji bolmagyň özi öňde giden bir jogapkärçiligi goýýar. Edid arkadagymyzyň döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp şahser paýy münasip boldum. Seninle şonu ata watanyňa, edid halkyňa, arkadag prezidentimize öz sag bolsunyňa edýän işleriň bilen, aýdýan aýdymlaryň bilen jogap etmeli. Ene halipalarymyz bilen, deňduş aýdymçylarymyz bilen täze-täze aýdymlary işlemäge uly höwes döreýär. Aýdymlaryň bir sunugat ustatlarynyň saňa öwredýän ähli kemçiliklerini dol öwrenesiň gele sebäbi sunugatyň ýoly gaty inçi, soň ýok. Elbetde her bir aýdymçydan ýa-da her bir halipadan öwrenmäge gaty kän zat bar. Sebäbi şolar ýaly şahser paýlary almak, ýaňlan diýärim telebäýatleşiklerine gatnaşyp ýeňiji bolmak eýem aýdymçyny has gemmir ustatlyk derejesi
işgärlerini döredip berýän bir uly şertleriniň şeýle-de hormatly prezidentimiziň sunwat işgärlerini goýan bir uly sarpasynyň bir ýene-de bir misalyny şu dünýä döwletleriniň sapara hormatly prezidentimiziň häýleşini goýbermekligi ýa-da dünýä döwletleriniň sunwat işgärleriniň sunwat usatlarynyň biziň ýurdumyza gelip bilelikde medeniýet sunwat hepdelikleriniň geçirilmeginiň özüne de bir uly ähmiýet barda. Gowhar Hasan özüň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi şeýle-de Türkmenistanyň Newtas toplumynyň medeni şowirlik merkezine şeýle-de zähmet çekýän aýdymçy bol. Ine şu folklor toparyňyz bolup dünýä döwletlerine saparda bolaňyzda şunu çykyş edýän şeýle-de ine şu haýsy döwletlerde bolmak nisip etdi aýtyp geçdiňiz. Elbette gahrman arkadamyz biz ýaşlara diňe bir talip bolmak däle eýsem şol taliplik bilen birlikde zähmet çekmäge de mümkinçilik döretdi. Menem şol ýanky bellek geçiňi diýeli galkynyş folklor tansopor bilen birlikde ýurdumyzdan daşary bir näçe ýurtlarda bolduk. Hindistan döwletini bir türkmenimiziň milliligini görkezmek bagty miýesir etdi şeýle-de ýaňy ýakynlarda Tatarstan döwletiniň Kazan şäherine özümiziň milliligimizi görkezdik. Ýaşlarymyza zihinini, ukybyny açyk görkezmekde gahrman arkadamyzyň saýasyna biziň ýurdumyzda uly mümkinçilikleriň döredilenine ýaňy bellek geçdikde sunwat älemini gezmekligiň özü täzeden täze aýdymlaryň üstünde işläp şeýle-de halipalaryň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny bir özleriniň bir ukyby bilen öz ýoly bilen ýerine ýetirmäne bir uly mümkinçilik döredýär-de. Häzirki wagtda bir aýdymlaryňyzy işläňizde haýsy halipalar bilen maslahatlaşýanyňyzy aýtyp geçdiňiz? Edip arkadamyzyň ýol başçylygyna halipa şäherlik ýoluna uly üns berilýär. Halipalar bilen işleşmek, öwrenýän zatlaryny has hemmer kämillige itermek biz üçin has uly zatda halipalar sen aýdymy şeýlere gaýtsaň gowular ýa-da şu beýlere şulaýdym sen sesiňe gowy gelişer, özleriniň maslahatlaryny berýärler. Biziň bir baý mirasymyz bar. Halkymyzyň bir gowy görüp diňleýän bagşylarynyň biri Oljan Makywanyň ýerine ýetirkiden bir näçe söýgü aýdymlarynyň bir içinden bir aýdymy saýlap maňa aýtmagy teklip berdiler. Sen eger şol aýdymy ýerine ýetirseň, seniň sesiňe de owazyňa da gowy gelişer diýip. Ol aýdymyň ady Goşatar. Ol aýdym her bir halkymyzyň aňyna siňen bir has bir söýlüp diňlenýän aýdym. Elbetde menem onu bir diňlänimde, hiňlenenimde has bir gowy görüp söýüp diňledim. Elbetde ýöne ol aýdymy aýtmak ham halipalar bilen gowy maslahatlaşdyk, öwrendik. Eger şol aýdymy ýerine ýetirip bilerinmi? Elbetde halipalaryň ýerine ýetiren aýdymyny ýalňyşsyz, kemçiliksiz aýtmagy başarmaly. Edip arkadamyzyň saýasyna Türkmen owaz teleýaýlamyna halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňläp bilýäs. Şolaryň aýdymyny täze öwüşgünni biz ýerine ýetirip aýdy bilýäs. Eje hakda, watan hakda aýdymlarymyz gaty
Her kimin özüniň eýýän aýdym aýdyşynyň ýoly barda. Kim estrada ýakyn, kim halk aýdyma ýakyn, kim bir ol gerek seň sesiňe hasam söýgüli ki temasyndan bir mulaýym aýdymlary aýdyp şekilde geçirip bilen halkymyza ýetirip gelýän Gowhar Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi şu ýerde senen bir halipalaryňy şol sunwatyň ojagy bolan şu bilim ojagy bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bir professorlar we mugallimler we bir näçe ine şeýlede bir ýerde aýdymsaz topar we ine şularyň ähmiýeti dogrusyna hem haýsy halipalar bilen işleşip maslahatlaşýan şular dogrusyna senem görüň beräýis. Altın bizim şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna talip bolmak bilen birlikde şol ýerde zähmet çekýän professor mugallimler, aýdymsaz mugallimler, halipa mugallimlerden özümiziň bilýänçe zadymyzyň üstüne has tejribe edinip olardan öwrenýän zadymyz diýsen köp. Elbetde zähmet çekýän ýerimde Türkmenistanyň at gazanan artist Rüstem Bayram maňa halipalyk edýär. Men halipamdan Türkmen halk aýdymlaryny öwrenýän. Şeýlede diňe bir Türkmen halk aýdymlary däl, eýsem estrada aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Näme gaýbany dinleýän halipalarymyzam köp. Gowhar, ine şu sunwat alemi diýsen bir giň şeýlede çylşyrymly. Bu aýdymsaz sunwatyny näme her kimiň bir özüniň aýdym aýdyş ýoly bolýar şeýlede bir aýdymy bir öwüşünli, täze, döwra edip halka ýetirmekleň özüne de bir oňa da bir maslahatçy gerek. Inni şu ýerde sen baglaçyk gelýär diýen aýdymyň bir aýdym aýdyş ýoluňa heme gelişýär, hemem bir täzelik boldy. Sebäbi bir ýerde aýdym aýdylşyň bir sanalýan görnüşemi. Ine şol aýdymy kimler bilen maslahatlaşyp şeýle aýdymy döretsek diýip şol aýdymlar nädip bir nähili pikirler esasyna döredi, şu dogrusyny aýdaýsa. Arkadamyzyň hut özü bize nusgalyk mektep bolup durýar. Ýa-ni ýakynlarda döwre wat destanyp öden bir aýdyp belläp geçdiğine bizem şu gahrman arkadamyzyň aýdýan sözlerine eýerip şol aýdymy döwre wat destan görnüşini ýerine ýetirdik. Bu şekilde aýdymy Türkmen owazyň dörejilik topary bilen birlikde şekile geçirdik. Sadynym Begenç Hojaýew ýazdy. Bu aýdymy Türkmen halky gowy garşy alymka diýip umyt edýär. Açılsın oğulna bat içildin Enim artık toyuna hatırım taydi içildin
Bizim gelin aylarımız bedeyen zatların biri millilik bolup durýar. Ine esasanen bir sungat işgärleri aýdym aýdanna bir halkyň öňüne çykanna şu bizim milliliklerimiz olary bezemekde hasam öz üstüne ýetirýär. Şu ýerde her kim bir özüniň millilige bolan garaýşyny, düşünjesini aýdaýsa, Gowhar senden başlasak. Elbette Türkmen gelin ýyllarymyň 10 marmağından sünnälem çykýan odan nagyşlar, odan keşdeler, gaýmalar, basmalar bu bir iňe bilen goýy gazanýarlar. Bu bir üýtgeşikler, şu köýnekleri, şu nagyşlary geýip bilýändigimizde mene diýseň begen, ýani sebäbi daşar ýurtlara da çykamyzda. Biziň esasy ýüzümüz bolup duran zat biziň milli lewatlarymyzda. Ona hayranlyk bilen şu zatlar elle edilýär diýip düşünýärde hayranlyk bilen bir seredýärler. Şu zatlary we sataýynda diýip durýan wagtlaram bolýar-da. Ýöne indi biz ýaş aýdym çökmünde diňe bir gadymy lewatlarymyz däle, eýsem owadan milli lewatlarymyzy döwre waplaşdyrylan görnüşinde de geýýär. Altın millilik barada kän zat aýtmagy bizde gatykän sebäbi arkadagymyz milliligimizde kän ulu ýol açyp berdi. Milli däpde surlarymyzy öwrenýäs. Eni mamalarymyzdan bize miras galan Türkmen nagyşlarynyň bir inçe syryny şu nagyşlaryň döreýişini öwrenip, şonu köýnek edip geýmek ýa-da don edip geýmäge bize şeýle mümkinçilikler bar. Sebäbi her bir nagyşyň bir öz taryhy bar. Şolaryny öwrenip, şolary bir durmuşa geçirip, toýly wagtlarymyzda şu köýneklerimizi geýmäge bize mümkinçilikler bar. Biz aýdymçylar milli eşikler geýmek has hem bir gowurýar sebäbi ene ýan gowharym diýdi, aýdymçylar has owadan bolmaly, ýaş bol, halipa bol, döwre waplaşdyryp geýip bilseň ol has hem bir görki owadan bolýar, bir göze ýakymly bolýar. Biz milli eşiklerimizi, milli şaýseplerimizi uly buýsanç bilen dakynýas. Sebäbi özüge milletlen meňdemeýän sunugutymyz, meňdemeýän milliliklerimiz bar. Mehriban arkadag prezidentimize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýänligi üçin köp sag bolsun aýdýan. Edid arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Ine siz ýaşlar geljekde öňüňize uly maksatlar goýansyňyz. Täze aýdymlary işläp halkymyza ýetirmegi maksat edinýänsiňiz. Şu ýerde öňüňize goýan meýilleриňizi hem illeşlerimize ýetiräýsiňiz. Aýdymçyň öňüne goýan maksady bar. Bizem owadan ýurdumyzy, Türkmenistan döwletimizi, mehriban käwelemizi wasp edip bir täze aýdymlary işläp halkymyza ýetirers. Medeniýet sunugy işgärleri hemişe gözlegde bolýar. Bizem şu günler bir ata watanymyzy wasp edýän, gözel diýarymyzyň ösüşlerini wasp edýän, edid arkadagymyzyň bize berýän gözelliklerini, bize berýän bagtyar durmuşyny wasp edýän, täze bir watany wasp edýän, watan hakynda aýdym işläýär. Nesip bolsa ýakyn günlerde Türkmen owazynyň agdy bir işgärleri bilen işläp halkymyza ýetirer. Onda näme gyýlar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maksatlaryňyz murat tapsyn. Inha Gowhar seňem ýakynna Türkmenistanym diýen aýdymyň biziň Türkmen owazy teleýaýlymyzyň döredicilik topary bilen bilelikde şekilde geçirildi. Şol we şekilli aýdymyňy halkymyza ýetirýär. Baldın seni eline
bizler gepleşigimize gelenňiz üçin, gatnaşanyňyz üçin, beren döredüçilik baradaky ajaýyp gurulmalarynız üçin size mundan beýlegem şu öz zekileriňizi, öz ukybyňyzy, başaranyňyzy açıp bizim halkymyza täzeden-täze aýdymlar getirmekde, uly şowluluklaryň, üstünliklaryň Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna hemişe rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýän. Mehriban ýerleşler, ine şunuň bilenem sunuwatyň aşa gepleşigimiziň bu gedek sanyny jemleýär. Goý hemişe gahrman arkadağymyzyň saýasynda watanymyzyň beýik ösüşleriniň, bagtyýarlygynyň boşlukçysy bolup, ajaýyp aýdym saýlarymyz belentden ýanglansyn. Gahrman arkadağymyzyň jany sag, belent başy aman, tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Sag salamat bolun, iyi ýerleşler. Sunuwatyň aşygy.